Bir çaga üçin iň bagtly zat, iň gerekli zatlardan biri enesiniň atasynyň ýanynda ulalmasy, enesi atasy ýanynda bolmasy. Ýöne bizleriň çagalarymyz mamasynyň, babasynyň, daýzasynyň, daýysynyň ýanynda ulalýarlar. Ertir ine bütin dünýä çagalar gününi belleýär, Türkmenistan bellenýär. Ýöne bizleriň çagalarymyz enesinden, atasyndan uzakda. Enesinden, atasyndan uzakda aýry galýarlar. Hiç bir çagaya hormat, çaga çagalygyny görmeýär, çagalygyny tadyny tadyp bilmeýär. Şunuň ýaly enesinden, atasyndan uzakda ulalýarlar. Ine, bagt diýip, ine şuňa aýdylýar. Ine çagalar nähili oýnap, gülüp, enesiniň, atasynyň ýanynda çagalygyny ýaşaýar. Ýöne bizlerde birinji iýun çagalar güni diýip bellenýär-de. Ýöne hiç-de çagalar güni däl o. Enesinden, atasyndan aýry galan çagalaryň güni. Bagtsyz çagalaryň güni. Birinji iýun. Her bir çaga enesiniň ýanynda, atasynyň ýanynda ulalmaly. Görüşüňiz ýaly ine. Ine bagt diýip şuňa aýdylýar. Bizleriň ine şu çürük rejim, sistema bizleriň çagalarymyzy şunuň ýaly edip bagtsyz etdi. Şunuň ýaly enesi, enesi atasy aýry galdylar. Ene-atalaram aňsat däl. Ine Türkiýede ýörýän ene-atalar çagalaryndan aýry. Görüp bilmeýär näçe ýyllap. Ýene-de o nähili birinji iýun çagalar güni bolýar. O çagalar güni däl. O enesinden, atasyndan aýry galan bebagtlaryň güni.